Assalamu alaikum, hormatly dinleyijiler. Şugun 2025 ýylyň 10 dekabr hepdeniň 3-nji güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, şugun 10 dekabr bütün dünýäde adam hukuklaryň günni hasap edilýär. 1948-nji ýylda adam hukuklary ýagny bütün dünýä adam hukuklaryny goraýan jarnama kabul edildi. Şol jarnama 42-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň tarapyndan kabul edildi we 1950-nji ýyldan başlap her 10 dekabrda şu bayram adam jarnama kabul edilen üçin adam hukuklaryň bayramy diýip, adam hukuklaryň günü diýip hasap edilýär. Hormatly dinleyijiler, ine biziň efirimizde goşulýan adamlar bar. Men bir topar mehmanlar çağırdım. Muhammed Öjerli. Muhammed ağa, assalamu alaikum, hoş geldiňiz. Salam Murat, salam vatandaşlar. Muhammed ağa, biz hem YouTube'da hem TikTok'da efir atýar. Assalamu alaikum, hormatly dinleyijiler. Men kaska ýerine bolýan täze giýje boldy. Men gasinçada adamlar azar berýän, şoň üçin gaty ses çykmady ýaly men şeýle kaska ýerine boldum. Men ýene bir ýerge atlap geçen şugun 10 dekabr adam haklary günü, ýagny 1948-nji ýylda Beýik Watançylyk uruşy turan soň 42-nji ýylda bütün döwletler üýüşüp Birleşen Milletler Guramasyna ýagny adam hukuklaryny goraýan jarnamany kabul etdiler. 1950-nji ýylda bolsa karar çykardylar. Şol adam hukuklaryny goraýan jarnama kabul edilen soň 10 dekabrdan başlap adam hukuklary günü diýip ýa-ni elan edildi. Ýa şol gün başlap birlenýär şol gün. Hemme döwletler şol güni belläp, ýa-ni Ýewrokomissar bar, şoňa daklat bermek. Biz belledik, o adam hukuklaryny. Gepim tümekleri Muhammed ağa, şol 42-nji ýylda kabul edilen adam haklary goraýan jarnama şol bir topar konstitusiýanyň fundamenti boldy. Bir topar adam haklaryň şugunky gelip beren adam haklarynyň fundamenti boldy. Men size söz berýän, sizi şu arada bir aýtsaňyz, biziň halkymyza ýetirdiňiz informasiýany. Sağ ol. Sağ ol Murada 10 dekabr bütün dünýäde Adam Hukukları Deklarasiýasy ýa jarnamasy kabul edilen günü. Şonu bütün 2-nji jahan urşundan soň dünýäde täze bir düzgüni talar ýany hem dünýäde indenmeýle şun ýana urşlaryň öňüni alar ýany islenlik ýurduň içindäki problemalar, parahatçylyklar çözülýär ýany Adam Hukukları Deklarasiýasyny özüni esas edip alýar. Yani şol Adam Hukukları Deklarasiýasy dünýäň durly kunjeklerini dogry ýerine ýetirilse, belli bir derejede ýurduň içindäki gapmagarçylyklaryň öňüne geçip bilýärler, uruşlaryň öňüne geçip bilýärler, adamlar asuda ýaşap bilýärler. O şo bilen bilelikde howpsuzlygy her ýurdunkin üpçün edip bolýar. Şol üçin hem Adam Hukukları Deklarasiýasy esasy dokument hökmünde indenmeýle dünýäde uruş bolmar ýany öňüne alar ýany uruşlar şo deklarasiýany kabul edilýär we hemme döwletler de borçly bolýar şonu ýerine ýetirmeli. Şo sebäpden hem onun strukturasyna Adam Hukukları Deklarasiýasyny ýerine ýetirilmek ugrundaky daklatlary ýurdun beýleki onun agdalaryň içindäki ýurtlaryň içindäki bolýan adam hukuklar bozuluşunu ya şol deklarasiýany ýerine ýetirişi hakkında dürlü komissiýalar we dürlü nabludatlar bar. Şol üçin her ýylym
hemme devletle yurdun içinde adam hukuklar deklarasyon yitirilişi var arada daklat yazıyor. Ve hükümete değişti. Bu hükümete de değişiklik kuramalı. Öz daklatlarını tayinler, reportlarını her yıl veriyorlar. Şol için adam hukuklar deklarasyonu deyilyenler o tadı esas adam alınıyor. Yani adamın hak hukuku. Bir adam azat eneden oluyor. Bu ol azat yaşamalı. Bu Huday taraftan adamda da yaradılan dağıtlar, tebii dağıtlar, adamlara yaşamaya gerek olan dağıtlardan şolun hemmesi şol dağıtlardan berhurdar olmalı, şol dağıtlar bilen üpçün edilmeli. Elementarna adamların islevlerini, islenlik bir devlet kanaatlandırmasa, şu yurtla bulaşık oluyor. Şu sebepten bir yurdun içinde para kaççılığı üpçün edecek olsalar, şu yurtta adamlara hükmani derecede birinciden yaşamak için gerek dağıtlar. Yani yemek, içmek. Şu doğal üpçün edilmeli yani. Devletlerin boynuna koydular. İslenlik devletle öz halkını iyice işçiyle üpçün edilmeli. Eğer bir devlet şunu üpçün edilmese, onun beyleki ağdaları şu yurda kömek ediliyor. Şu sebepten eşleyen derseniz Afrika devletlerine uğradırlı, yeni verdar, komünitarını küme uğradırlı diyeni şundan var. Yani halk eğer bir devlet öz halkın azık üpçüncülüğü bilen üpçün edip bilmese beyleki devletle şuna kömek ediliyor. İkinci de bir yurdun içinde adamla yurdun içindeki bar problemasını günmeğin doşar olayan problemasını çözeriyene şolara açık yol görkezilmeli. Yani kanun esasında öz meselesini aydıp bilir yani. Beyan edip bilir yani. Özne değişli problemini çözmek için değişli kuramalar öğretmeni. Profsayuz kuramalarını öğretmeni. Sınıfi toparlarını öğretmeni. Öz birleşiklerini öğretmeni. Ve siyasi toparları öğretmek için doğru hükümet konstitüsiye esasına şart koymalı. Şunu eğer koymasa yani bir yurdun içindeki meseleni hiç vakit doğru çözüp bulamak. Adaletli çözüp bulamak. Halkın katnaşmağına meseleni çözüp bulamak. Yurdun içindeki davaları, siyasi davaları çözer yani. Yurdu kim dolanmağını, haysi topar, haysi böyle, haysi siyasi topar dolandırmağını, ne elde siyaset alıp gitmeyini belli eder yani. Siyasi toparlan, haysi bir yere vaktlayınca yurt dolandırır yani. Şol için adat taylavları geçirmeli. Adat taylavların esasında halk 2-4 yıl ya 5 yılın içinde haysi siyasi kursu alıp gitmeyini şonu belli et yani. Şol için saylavlı öğren adat adamdan katnaşmağı bilen metbuat adatlı doğal üpçün edilmeyi bilen edilmeli. Üçüncüden bir yurdun içinde hükmen halkın içindeki napriyasyonistini pefelder yani yurdun içindeki problemaları aral maslahatlıklar yani bar probleman beyan eder yani doğru yağdaydı metbuat adatlı üpçün edilmeli. Yani her bir devlette metbuat adatlı doğru üpçün edilse yani yurdun içindeki problemaları açık aydılıyor ve açık aydılandan sonra şunu dürlü patrotla da aral maslahatlaşılıyor. Şun neticesinde de devlet dolandırıyan adamla netice çıkarıp şu meselenin çözecek oluyor. Şu bilelikte yurdun içinde para kaççılıklı mesele çözülüyor. Dördüncüden hükmen halk öz meselesini çözmek için nizavizm yani devlete değişirler, adaletli kanun esasında çözüp bilecek sudyalı olmalı. Eğer şöyle üpçün edilmese onunla hiç vakit adamla arzuları çözülmeye. Adamla nereye yutacağını bilen aklı. Şol için şu yurdun içinde her kim öz meselesini çözecek ol, dürlü metotla bilen şuna çemeleşerler. Şolun grajdanski uruşu, terörü, özlerini öldürmekleri, bir bıçakın, bir kanun yolla bilen meselelerini çözmeyene getiriyor. Şol için Adam Hukuklar Deklarasyonu her yurdun içinde doğru yerine getirmeklik, şu yurdu doğru parakatçılıklı ölçünü doğru öpçün edip biliyor. Şol için her yurdun için Adam Hukuklar Deklarasyonu yerine getirilse şu yurtlarda ötüye, şu yurtlarda
cemiyet sağlam bolýar. Şo ýurtda halk hakyky orunlaryny öz ýurdunyň içinde tapýar. Şo halkam kösenmeýär. Men boldum burada. Okey, sağ olun Muhammed ağam. Neticeli düşünüldüňiz. Hormatly izleýişler, menim öz geljeğimde aýdýan egerde Türkmenistana adam haklaryna hormat goýmasak, ösüş ýok. Türkmenistan güllüme, diktatorluk öser, bikançylyk, korrupsiýa öser. Şol biziň yaşamagymyzyň, biziň ýa-ni jemgyýetimiziň, biziň maşgalamyzyň, biziň özümiziň fundamenti adam haklary. Sen köçär çykýan hakyň bolmasa, seni itlendik milise, itlendik polis etçegine edip beren bolsa, o ýaşaýyşyň düýü ýitýär, ýaşaýyşyň manysy ýitýär. Ya şoň üçin gaty wajyp zat adam haklary. Egerde biz döwlet boljak bolsak, ösjek bolsak, beýleki halklar ýaly hormatlanjak bolsak, adam haklary öňde bolmaly. Şoňa prezidentim boyun eýmeli. Onuň saýlan bize hyzmat etmek üçin hökümeden boyun eýmeli we halkyň özü adam haklary goramaly. Şoňky Türkmen halky adam haklary üçin görüşýärlerin sany Türkmen halkynyň içinde 1% ýok. Şoň üçin köçär çykýan kezzaplar, ýa-ni polisler, MHM'ler, prezidentler etçegine edip ýok. Biz görüşemizok öz haklarymyz üçin, biz haklaryny saklamyzok. Biz her wagt aýdyp gelýär, 5 ýyldan bäri konstitusiýanyň içinde berkidilen adam haklary, biziň haklarymyz. Biz görüşemizok. Siz diýersiňiz, Murada, biz diňleýän oklar, suwda barsaň suwd diňleýän ok. Diňe Türkmenistanyň içinde gurmalar däl, bütün dünýä gurmalar bar. Aýlanyň video, TikTok ýapýany da, näme okýarlar? Polis öňüne gelip, başlar edip, gorkujak bolup, onu etmeden haýyş edip, gorkýarlar. Elindäki bir telefon, sen adam haklaryny gorýar, sen haklaryny gorýar. Şoň üçin, ine soňky döwürlerde her kim TikTok'a ýa-da garry mamalar çel TikTok'a ýazyp goýýar. Berekella. Ine şeýdip biz jemgyýetimizi, haklarymyzy, geljegimizi, üstünçimizi saklap bilýär. Gynansak da biz şunu etmedik. 34 ýyllar ine näme boldy? Ol haramdada gurban bolup çykdy, haramdada oğlum çykardy, haramdada gyýytyny çykardy, haramdada ýa kerimini çykardy. Biz olaň gullary bolduk. Entep ýör daşyp da hakly, daşar çykan adamlar, işläp ýören adamlar hakly. Hiç satı ýetdir. Ne strahowkasy bar, ne wizasy bar, ne dokumenti bar, ne alýan aýlyk beýleklerden pes. Şo haksyz bolduň şol. Hak diýilen zat, diňe konstitusiýa bilen Türkmenistanyň içindäki Türk ne içinde var, ne daşında var. O bu utunç zat. Şoň üçin şol adam haklary güni men size ýatlady, ýani Muhammed ağa da ýatlatdy. Biz ösjek bolsak, adam haklarymyzy elimizde bolmaly. Biz adam haklaryny üçin diýişimiz bilen şeýle alyp saklap görüşmeli. Başga oň ýol ýok. Pikir etmeň sen prezidentiniňmi, sen o ýallyk serdaryňmy, ýa ýallyk gurban bolyň, sen haklaryny üçin görüşer, gorar, giýjegini ýatmaz. Ýok, pikir etme. Oň geregi ýok sen haklaryň. Gaýtyp oglap bilse oglajak. Ya köçüde etmeýän polis, MHM, sen haklaryň üçin giýjegini görüşer diýen. Ýok. Sana gerek şo haklar. Bular gerekkä sen haklaryň. Sana gerek şo günler. Sana gerek geljek. Sen görüşmeli. Sen çörek ýejek bolsaň, sen agzyň çeýnemeli, çöregi iýmeli sen. Ine şo ýaly. Sen durmuşda hakly boljak bolsaň, hak üçin görüşmeli, saklamaly. Serden azat şehiwa. Iki dogonly bassalar. Giýjegini durman hereket edýär. Haklar üçin. Hükman şu birin basyn çakaraşmaly, öňüne almaly. Ine Ýewropanyň bir gowuzady bar, hemme zady öňünden alýar. Öňünden taýýarlyk görýär, öňünden alýar. Sen bärde şeýle bir neme bar, onu men düzdüm. Kalite sosyoprepah. Egerde sen öz durmuşuňy kaçysyny etjek bolsaň, men käbät rusça şeýle başlasam, öňünden taýýarlyk bolmaly. Bir günde şeýle bolmaýar. Öňünden taýýarlyk näme? Odun maşin, odun iş däl.
on düýpli ütköşükler, düýpli ösüşler, düýpli fundamental zatlar bolmaly üçin. O näme? Çağın bilim almaly, mektebe gidende hiç kim azar bermeler, polis emheme gorumaly şonu. Baranna mektepde on bilimi bolmaly, onun bir haklaryny görnüşi. Molim şoňa bilimler bermeli. Ol ýaşatyn arkada altyarda o zatda bolmaly, hakyky bilimler bermeli. Onun bir hak. Şol ýa-ni yaramasa sen bani hakkı diýen, arqyn bolýan şöyle kvalifikatsiýa bolny, ýa-ni doktor şoňa seredýär. Şonu ýa-ni bejerýär, kömek edýär. Onun bir medisina hakyň. Erteki gün medisinden alıp öýgelýän vakansa gidýän, ýa-ni dinjamana çağıryn. Gidýän ýolda seni gaýt hakdan o hakyny ýa-ni onun bir hakyny. Sen bak dinjamýanmy? Sana giýje jaňadan oklar polis gelýärmi? Ine öýüň aljak bolýar. Onun bir hakkı var. Şunu ýa hakly işlemeli. Şoň üçin düýpli bolmaly şu zatlar. Egerde sen ýa-ni uly hilli durmuşda ýaşajak bolsaň, oň düýü bolmaly. Ol häzirki iki ýyl prezident däl bol çäri. Hakyky prezident da bolmaly. Hakly, haklarymyzy ýa-ni nime diýen, o çäriçiler gelmeli. Bir çärden beýlik çäre gatnap ýörler, ikisany samsyk. Oraya olmalı. İkisini atmak bütün dünyada Türkmenistan'ı yani pazar ettiler. Çerden çere atmak. Yine çerden çere denge Türkmenistan'da Türkmenistan'dan başka çere yine Özbekistan'a gidiyorlar. Kazakstan'a gidiyorlar. Çere çıkıp geliyor. Rusya'ya çere çıkıp. Bunlar çereçiler. Bunlar prezidentim deyip bunlar utanç prezident demek. Başarayan poklar yok. Ediyen zatlar yok. Çereçiler. İkisini çereçi. Üçüncü tane koşuldu. Oğlum çere edip diyor hem yerde. Bunu işten o var. Hıdır vurun çäreçiler o beýlik diýär, yallak. Şoň üçin haklar üçin görüşmeň metodlary milyon. Yallak çykýan ýaz kommentariýa. Ya ol bir psihbanoy çykýan geldi kariýaly ýaz kommentariýa. Sen näme diýen o ýaşyňda utunaňok diýip ýaz kommentariýany ýerine goý. Polis bazat diýen ýerine goý. Haklaň bolýan ýaz. Şeýle reaksiýa bermeli. Hükman eline yara alıp, bıçak alıp, görüşüp öldürmek diýen zat ýok. Şol reaksiýa bizde bolmasaň, şoňa gerlik. Ol özüň ormen porta polisiýasy gibi maskara edip. Elin gaňyp alyp gidip. Niýe bu zatlar? Bize bagly. Şoň üçin adam haklary, konstitusiýany biz diýişlerimiz bilen haklamaly. Ellerimiz bilen birini elletmeliler. Görüşemiz o, hiçbir edemiz o. Gaýtyp Gurbawalyň berkiden, ýa goýun, vertikal goýun korrupsiýasyny finansiýer edip. Daşary ýurda gidip gün bolup şoldan maşalamyza pul berip, olaryň zähatga berip ýörler şu korrupsiýany, şu diktatorlygy finansiýer edip. Ine hakyky neme şoň üçin geljek ýok. Garaşyp oturma. Häzir arkadaly Serdar ýa-ni öňe gidibilmez. Mümkinçilik ýok, ol çäreçi. Bir tane kısa soru ömrünü çötkürenok, bilenok, maga gelmeň diýär. Bir gezek firma açyp görenok, bir ýol bolsa döwletiň bir kerhanany dolandyryp görenok. Aksady durmuşdy bir gün ýa-ni şoň aktyor bolup görenok, ýa satyjysy, ýa alyjysy, ýa zawod gurujysy. Bir gezek marketingiň nämedigini bilenok, menejmentiň nämedigini bilenok. Kakas tarapyndan günsel uturly, olam pasollar bolady, diplomlar berdi. Gulawyndan tutup kakas prezident atyp goýdy. Sen näme garaşaň olandan? Hiç zat. Garaşma, wagt ýitirme. Realny ýaşaň. Korrupsiýada ýaşap, korrupsiýa edip öz ýa-ni watandaşyny allap, oň puluny ýyp geçek bolsaň, onda şu durmuş. Bundan gitmeň. Egerde hakyky sen özüň maşgalaň, çağlaň, normal durmuşda ýaşajak bolsaň, bir ösen döwletde ýaşajak bolsaň, baran ýerinde türkmen diýip sylanjak bolsaň, onu hereket edilmeli. Başga ilacı ýok. Ene şeýle Muhammed ağa. Biz häzir efirde TikTok'da egerde biz eşitilýän bolsak, ýa-ni eşitilýär diýip soragyňyz bolsa da ýazıň, biz hem TikTok'da hem YouTube'da soragyňyza jogap bereriz.
Muhammed ağa, ine şeýle bir halkymyň içinde soragy bar da. Bir mesela aýdyn şoňa sizem jogap beriň, menim jogap bereyim. Ine häzir aýdýarlar Murad Agatyň adam hakkary diýen. Sürekli Amerikan prezidenti näme diýip ber. Bütün dünya tüýkürüp, ýa-ni ONUň çıkaran kanunlaryna tüýkürüp, Putinin duşup ber. Amerikan öz içinde haklar bozup ber. Ine häzir bir kançylyk, bir hakçylyk ýa-ni öňe çykýarda döwür sürýär. Sen muňa näme diýjek diýip ýa-ni aýdýarlar. Hani soraga jogap berme, soň menem jogap bereyim soraga. Ve vatandaşlar şol adalatsızlıkla bolun üçün dünyanın gözünün häzir urşan bolup otýar. Adam hukuklar deklarasiýasy dolu dünýälerde ornaşmady üçin häzir dünýä 3-nji jahan uruş prosesini geçip otýar. Amerikan problemasy öz problemasy. Olu özleri çözerlem. Bizim eger Trump gelip bizim halkımızın hareketini şoň etýän zadyny diýan etjek bolsa bu öňünde durur. Biz Trump gowy ya ol erwet beýle diýemde. Yani dünýäde onuň esasy öňüne maksatnamasy adam hukukları deklarasiýasy. Şonun dünyanın hemme yerine den derecede yerine yetirilmedi. Dünyanın yüzünde uruş bolýar, hökmenim bolýar. Adalatsızlyk bolýar. Bir tofar adamla başka adamlaryň hak hukukyny depelep baýaýaram. Goşoly teoriýasyna howpam salyp bilýär. Goşolym dünýäň yüzünde häzir bolup otýar. İslamik diktator döwlet öwrenipdir, halky gorkudyp, vurup, ýenjip, şo ýurduň mülkini eýelenip, özüni güýçli taýyp bilýär. Bu şol maksadyny dünýä ýaýradasy gelýär. Şol üçin hem howp deretýär. Amerikada ya belki Avrupa döwletlerini ol öz işlerini adam hukukları deklarasiýasyny belli bir derecede üstün edip bilipdirler. Şol üçin hem gowy ýaşaýan. Bizim nähilli derecede şol öz ýurdumyzyň içinde adam hukukları deklarasiýasyny ýerine ýetirbilsek, şonça da bizim jemgyýetimiz ösýär. Eger Amerikada da eger şo adam hukukları deklarasiýet bolursa, bilgin Amerikan içinde de uruş dörer. Şol üçin hem Amerikan içinde ýöne mehanizm bolon üçin konstitusiýa boýunça günne mitingler geçirýärler. Kongresi ruhsat emmeren Trump'a diktatör olmana. Çıkaryan kararlarını eýem kanuna dayanıp derrew ýatyrýarlar. Her ştatlarına demokratla eýem nemelen Trumpistlaň yerine eýelenýär. Öz içindäki göreş ol. Şu göreşim iýminli şundan var. Bir adam öz emýalyny, öz ideýasyny bütün Amerika halky zor bilen boyun etjek bolýar. Halkyn boyun. O taýda şu göreş dowam edip. Ýöne o taýda başga bir urubyny bizim ýurdumyzda absolut adam hukukları deklarasiýasy ýerine ýetirildi. Trump öz halkyny talap bilen bizim haramzadamyz, bizim halkymyza gün beren adamları öz dini feraizini yerine getirmeye ruhsat beren. Dindar adamları tutup men takkol koyacak. Peygamberin sünneti, men şuna etikadım var, takkol koyacak. Sana ne mi? Tutup takkalın diýär. Tutup getirip ara bismillah diye men haram deyip kasap et. Yani yok sen şunu içersin diye. Yoksa de sen başlayacak diye. Şu o taýda haýsy derecede adamly günne çykyş edip arzularını hemmelik bardyk, barmaly yerlere bardyk, uğur tapmany inni TikTok'a gelip ör arzularını aýdyp otyrlar. Bir adam invalid, birinci grup var, işler bilen 5 şagasy var. Bizim aktivistimize 100 tutýar. Şeyle bir gayret etsin alıp aýdyp berken prezident eşitip şu meselemizi çözüp bersin diye. Prezident muňa eşitmege hiç barıp o adam öýüne barıp vurup ýenjip sen geplemersin çykyş etmersin diýip de ahyrda dün habary geldi aradan çykypdy.
Şu nämeden gelip çıkıyor? Yani bir adamın hakkı ve hakkını talep etdiye devlet strukturası eğer halkın meselesi çözüp bilmese ol düyüpten kuruluşuk da ol gitmeli çüren ya adalatsız ya cinayetkarlığı dolandırıyor. Şol için gitmeli. Abla gelip arz ettiyen adamı öldürüyorlar. Belki yalan mı olsun? Yani eğer şu doğru olsa onu köp ziyan çeker Türkmenistan dolandırı oturan karamlardan. Bu zatlı şeyle kalmıyor. Şunun için ben ne diyecek oluyor? Şu dünyada şu adam hukuklar bozulmağı boyunca dünyanın yüzünde de şu aklım ulu davalar var. Putin hıcalet çekmeyeni Indiya var. Ne mi diye? Biz diye Orsları azat etme için ya Ukrayna çözdük diye. İnnen bize Donbass'ı verin diye. Ve Putin Türkmenistan'da ve onun nimesi oyunca azat taylo geçirmeli. Onun hiçbir ağdası gelip Türkmenistan'a katnaşanak şu tarzı taylo nehirli geçiyeti ve düğümünden ne doğru diye. Putin gelip öz delegasyasını uğratıyor. Falşivi dokümentleri kol çekip geçmedik tayroları geçti 99% şu uttu deyip de şuna ses veriyor. İnni hayır şu dünyada kanunçuluk adaletli getirecek oluyor. Şu haramzadeli bolun için Ukrayna'nın uruşudu oti, dünyanın bulaştırı oti, Türkmenistan'da halk köze otiyle şunu yanıt bu işle bolun için. Yani adam hukuklar deklarasyasını gödek bolurlar için. Putin görmendir ona Türkmenistan'da buluyanlar. İki tane Türkiye'nin Ortaya'nın grajdanı hem Türkmenistan'ı hiç karmaşık kalmandır. Bariya barmalı idarelerine bariya o men hiç kimim yok ustada. Men gidecek öz yurduma Ortaya'da gidecek karmaşlam hem şu tada indi men ölmeli. Ölsem hiç olman bir eye çıktım. Men gidecek diyene şunu koyveren aklı olur. Putin'e mi eştiyor şunu eşitmeye de biz hat bilen uğrattık şu karamda. Eğer şol adam hukuklar deklarasyonu karamda da yerine yetir diyen orada şu meseleyle olmuyor. Türkmenistan bulaşmıyor. Yönü dünyada şun yana ulu güçlü bolon için şunun krişeti bolup oturan için dünya 3. cihan oluşuna geliyor. Şol için adam hukuklar deklarasyonu bir yurdun içinde doğru sabudat edilmeli yani şu yurdun parakatçılığını üçün etmek. Şovlen birlikte dünyada parakatçılığı üçün etmek. Şu sebepten hazırki dünyadaki bol durum davaları iminli şu meseleden gelip çıkıyor. Bir tohur devletli öz yurdunun içinde hiç olmanı şunu sabudat ediptirli. Abeyleki devletli edena. Şolun etmediği için şu davalar gelip çıktı. Mazmunu şundan var. Şol için dünyanın geleceği şu meselenin çözülmeğine bağlı. Beyleki devletlerde de adam hukuklar deklarasyonu ne derecede sabudat edilyerlerine bağlı. Bollum burada. Sağ olun Hamid ağam. Benim bir gıytaylayın yine doğru. Hazır Trump bir topa kanunları, bir topa yani halkara şartnamalar bozuyor. Doğru. Yine hazır doğru diye Muhammed ağam şeyli var devletler diktatörler ösüp diktatörler şeyli var demegenler demokratlar radikal yani çöğüt gıysa vakti alt bilmen son şuraya Trump'lar çıkıyordu. Asinizatı değil yani muhturlar yığına var yani. Şuraya adam çıkıp onun diline gürlep şunu yok etti diye. O zaman yine demokratlar gidip yani demokratyan devam etti yani. Teori adaletlik demokratya bulmasa önünde gelecek yok. Ne planetan, ne devletin, ne durmuşun, ne bir halkın, ne halkın içindeki bir maşalan, ne maşalan içindeki bir çağın, bir adamın, bir enatan hiç şey geleceği yok. Dünya şeyle edilli, gururlu. Özümüz seyredin. Bir iş var yanında işleyen, şöyle adaletlik olmasa sen köp işleyebilmezsin. Ya gidersin şöyle ya da
bir adaletli yaşap baktı bolup bilmeyen şöyle. Şol ýaly Trump ýalykları gelýär-de Putin arşy görüşüp ýygyp gidýärler. Osoň onu elbetde hem suwda çağırlar, hem jogaplaryny berer. Ine derdim. Sarkozy. Gaddafi ýok etdi. Häzir türmede otyr. Hükman jenaýda çağırýarlar. Adalatlyk bolur. Şu bolmasa erti bolur. Türkmenistan 34 ýyldan beri adalatlyk ýok. Näçip ýok? Isleýän ýok adalatlygy. Ol Muhammed Ağa Muratulwan ýene bir illa da misle ol ýeterlik däl. 7 milyon halkdan 100 adamyň isleýän ýeterlik däl. Adalatlygy minimum 10% adam islemeli. Halkyň içinde. Onda adalatlyk bolar. Onda haklar bolar. Biz açyk herkede girmeli. Men her wagtama aýdyp gelýär. Şoň üçin dünýäde şuraya uruşlar emele geldi. Sebebi onu demokratiçiski ýagny ýygynak geçirip sesler berip çözüp bolanok. Käwagt bir döwletden ine Amerikadan radikal saf tarapdan Respublikan partiýadan radikallar çykýar. Onu ýürüte maý berýärler. Bar sen çözdü. Çözdürýärler-de eger kanunlar bolsa onam jenaýda çekýärler. Şeýdip arasalyp gidýär. Dünýä diktatorlardan, beýkançylykdan, beýliklerden. Türkmenistanam intak oçukdadyr. Ýalňydan çykarmam. Eýem Amerika bellap başlady. Hemme nemeleri ýap başlady Türkmenistan üçin. İçinden daşynda. Şoň üçin biz häzir elimize almaly hemme zady we meselen çöp şu meselen çöp turmaly. Başga ilacı ýok. Muhammed Ağa, dogry aýtsam men köp wagtym ýok, sen men her gitmeli, ýürümeli. Şoň belli bir gün bolan soň ýa-da adatyň adam haklarynyň güni bolan soň bir çykyş ederliýdik-de. Wagtymyz bolmasa-da Muhammed Ağa bilen bir gysgaça jemlesem, soň menem jemlesem we efiri yapsak näme bolýar? Burada men bir hoş habaram aýdaýyn. Juma saparda bir habar bar. Ha, bu aýdym şol. Vatandaşlar emmeňiz tanaýaňyz Juma sapar biziň bir aktivistimiz Türkiýede ol ýaman gahrmançylykly hereket, iýdi giderli çykyş etdi. O Türkmenistan grajdany ýöne şol Özbekistan bilen Türkmenistan arasynda granisa çekilenini olun obasy Özbekistanyň içinde galýardy. Onuň Özbekistana nimet diýeni olu Türkmenistanyň grajdany. Şony Özbekistan giýilip, ogurlap Özbekistana alyp gitdi. Ony biderek yalan nemele bilen 10 ýyllap türmäge batdylar. Ýöne ol türmäň içinden hem dol biz bilen habarlaşýar. Türkmenlere hemişe salam aýtýar. Dowam edin, hiç zatdan çekinmeň, menem alad etmeň, menem Hudaý bardyr. Ol ýaman imanly, wejdanly adam, öz halkyny söýýän adam. Şonu häzir çykarjak bolýarlar. Şu spisegini berdiler. 7 adam şu täze ýerle çykmagy mümkin. Hemmemiz garaşýak, belkim çykdyn. Oňa ikinciden hemme Türkmenistanlylara salam aýtdy, ýani Özbekistanyň türmesinden telefon etdi. Ondan yine bir esasy da şu adam hukukları deklarasyonu değiştiler. On hemme devletleri mecbur etýär prezident tarafından yürüydi adam hukukları deklarasyasy ýurdun içinde ýerine ýetirişine gönü kontrolly astanalar ýanak bir abmusmen belletildi. Özbekistan'da da var, şu Türkmenistan'da da var. Yön Özbekistan'daki biraz işleye hemme ýygnaklara da gatnaşýar. Türmelerin barlaya, şulam yürüyte biz iyidi giderli Cuma sapar için eylek beylek gözleniyek, şol için yürüyte Cuma saparın yanına vardı. Şu türmeyeni barladı, içinde şolan yaşayış yerlerini, odan medisinski obsluživanyasını, nem işlevle meşgullanýarlar, nem ýerle hemme videoları ben koydum. Nemede Cuma sapar bilen yürüyte oturup gepleşdi. Gözde bir ýurdun içinde çala bir halkynyň meselesini çözjek bolýan adam şeýle. Şoň telefonumma, e-mailimma, gönüşe bilen habarlaşyp bolýar, ardyň aýdyp bolýar. Türkmenistanda da şu abismenma hiç kim tananak bilen agam habarlaşyp bolmaly. Türmelen ýagdaýym közenýär. Hi bolmany. Biz ardymyza aýdyp bilsek, şol adam baryp bir gün türmedäki ýatarlary hi bolmany, pakazyk üçin bolsa imitlendirip bilýärler. Bir gün şola bir normal ýaşap bilýär. Biz şola mettir bilemde. Şu haramda da şola mettir bilemde.
Şol için men näme diýjek bolýar? Şu Türkmenistan döwleti diýen döwletde bir cinayetkar topor. Bunu dünya bilen işi yok. Şu zady şeýitleri dolandyrmagyna da bir zat sebäp bolupdyr. Şu neçelliğin benim pravazaşlykny kuramym ýokdy. Opozisiýa da ýokdy. Şu 5 ýyl mundan öňçe biz şular hem böwtük geçdik. Täze jemgyýetçilik döredi, täze pravazaşlykny kuramly döledi. Öňkülen hemmesini Orta Ýördün kömegi bilen Orta Aziýadaky döwletler kontrolna saklar ýanyk degişli guramalar döredip, olar da arkaýyn halkyny kötäp berdiler. Arkaýyn halkyny taladylar. Ýöne biz inni etdirtmer. Biz inni güýjümizden ba, täze adamlar da döredi. Inni biz o bewetleri praktiski aradan ayırdygam. Dünya jemgyýetçilik şol işleşýän guramalaryň arasynda da biabra etdik. Şuňana aktivistlere karşı hareket eden adamlar suda da verdik. Eyyem rezultatına biz aydırta. İnni ola. Ya halkımız bilen bolmalı olarlar. Ya da biabray olup berdenem kovlarlar. Ya türmeye giderler. Şol için vatandaşlar şu kovu haber Cuma saparı çıkarmakları mümkün. Bizim hareketimiz bağdalıya. Täze adam ne geldi? Täze kuramalar döredi. Biz halkımızı İzimne durmağı okuyupli, halkımızın sesi olmağını okuyupli, şol için hiç zattan çekinmeyeni hareketini devam edin. Häzirem ýanky bir invalidi Türkmenistan'ı vurup öldürmekligem hükümetin en sonku derejesini nälaç edeyilligini subut etýär. Näme etjegini bilen ak. Yine de şularym bir öldürüp göreyin belki korkmam kar. Yok, o gaýtam öz ömrüni ýakynlar. Halka kahar kadar mindiriyor. İnni önküden ken tapavotli. İnni bizim videoda çıkış ederlemedi. 10 milyarca, 400 bin adam bir günne görüyor. Şol için bilinli bir güç. Şol için vatandaş şu videoları yayradın, kollan, like koyup, şunun öz başlı bir göreş yuvurdu arattalamak için, yuvurdu kanunçılığı getirmek için, yuvurdu Türkmenistan'la köşenmer yani. Sağ olun vatandaş. Sağ olun Muhammed. Menin bir bellek geçecek bolýan, hormatly izleýişler. Adam hukukları bu abstraksiýa däl. Ya bir uwdun kaýdyň ýüzünde bir uwdun sözler däl. Ya da saýlanan asan adamyň artykmaçlygy däl. Adam haklary, adalatly jemgyýetiň bünyady, halkyň güýjüniň çeşmesi we her bir adamyň mertebeli ýaşap geljeginiň açardyr. Adam hukukları günü bize ýatlamak bolsun. Geljek öz-özünden döremeýär. Biz onu sözlerimiz, saýlalarymyz, pozisiýalarymyz we raýdaşlarymyz bilen döredýär. Başgaça dörep bilmeýär. Şoň üçin men siziň hemmeňizi çagyrýan, biz adam haklaryny, ýagny öz haklarymyzy goramaly. Bize şu haklar gerek. Başga bir bizim goňşymyza bizim haklarymyz gerek gel. Biz o köçede gitmeyen polise bizim haklarımız gerek gel. O ministra bizim haklarımız gerek gel. Çäreçi o arkada, tegdar arkada, o arkadalygy oňa da gerek gel bizim haklarımız. Diňe bize gerek. Şoň üçin ýapyşyň haklara, adam hakları bizim üçin gatyp, şonu biz goraman soň şuna geldik. Bizim geljegimiz şodur. Şoň üçin fundamental zatlar goramaly. Beýle ýatsan, eýle ýatsan biz edäme şonu. Hemme döwletler edip şunu gowuna geldiler. Haýsy döwletler şonu etmese, şoň günäm ýok, geljegem ýok. Şoň üçin siziň hemmeňize birinji bir jazalyk arzu edýän we geljekde şunun başlap haklaryňyzy gidirmäň, hiç kime iýdirmäň, ne polis, ne çäreçiler, arkadaly gyýlar, oglanlar, ýa-ni serdarlar, gurbanlar ya da çürük tohum gidirmen. Bizim bağlamda oğurlap görenlere gidirmen haklaryňyzy. Sizin haklaryňyz köpdür. Medisina hak, bilim hak, hereket hak, söz azatlygy, tebi gaýlyklaryň sen hakyňa içinde, ýa-ni bir bölüm gelýän gidejiden hakyňa almana. Sen döwlete inanyň, döwlet şonu alýada, jüýtni urýar. Çärside jüýtni urup ýöler. Ine şuda haklaryňyzy gidirmeliler. Näme innek gepleşikler çelli hoş sag bolun.
Yeni bir anons etjek bolýan Muhammed aga, Türkmenistandan habar geldi. Hem habar ýaýradýa. Murat Gurban gitdi siýasatdan. Öz maşgalasyny çykaryp otyr daşawrda. Şonuň bilen ýanky görüşip durdy diýip. Men hiç ýere gidemok. Men şu rejimi ýykynça dakansa gidýän, kim dursa da dursun, ol öz işi. Men gidýän, men maşgalam çykan ol içinden, men maşgalam beýlik maşgalar ýaly kösenýär. Şoň üçin görüş diňe öňe gider durar, ýeňiş bolunça. Hoş sag bolun, indiki preşikler çeldi.